Assalamu alaikum. Kadirli podpисчиклам. Nemesde şunlar. Bir qawi awadan yerler birini bakacak. Şekerim min ahidari, dağların ireptir gari. Şekerim min ahidari, aşıkların intizari. Gelin bulun, gelin bulun. Neft dağlardan köpsü gelip görün, köpsü gelip görün nedir? Bunu belki beter kavatta yerleşiyor. Sizi tanıştırayım dedim. Şurada 20 yaşa dolayı yanlış mesela 20 yaş 26 olay basekalı var yani kuyulu var. Onu dağı yağışlar, yağınlar sildiğim doluyor. İyisi bilen tanıştıracak mı? Videolarımda nasip olsa bizden kalın tanıştırsın. Emme bağlan arasını, göze emme bağlan başını. Ağaçtan şimdi ya zabor. Setkadan dağıttın. Zabor ile sebebi yukarıdan keyik düşüyor. Dağ geçit düşüyor. Eden azaplarını yiyen ekenler onu. Başka da şurada 20 yaşa kolay. Şunu gösterelim. Şunun yağışlar yağanla şular aralıktan ne ama şular aralıksı var ona. Şunun şeyiyle şu baseka dolya. Onunla mahken baseka dolya. Başka da ona basekala var. Yine şun şeyle nemelerine basekala var. 18-19 yıllarda yanlışmasam 19 yıl geçtim. Şunda bir baseka gececik bağlayacaklar gelipti. Gececik. Şöyle yanlışmasam şu basekada olmalıdır görküdüğün. Ola ucu uloluptırlar. Yani şu baseka var. YouTube kanalıma abone olmayı unutmam. Yani basekalı yine bir. Onu seyredin onu. Eğer görküdüğün 2, 3 berde ve berde. Onu balık şu basekada ya da şuna barar. Yani bir dakika görküdüğüm öğütülen şunu ne şu yerini. Şu oy var onu. Şol daştan seyredildi yüreğime ya. Onun görküdüğü ne yazmıştı. Buran şu nemede ama şundan iyicesi bağ keyikten gel yani. Ola men özüm tutup görümü kolyana oğullar da var. Başka da berde canlarla yaşaya. Alaka, yılan, zemzem yani kavat gelenimiz aş olur. Kiyiye kavat geldik. Onun başka da geç kaplana kavat gelenim bağına berde serelim. Keyik zat düşmedi. Setka aylanın yani bär bıçağı setkadan ha. Keyik düşür mu hali yani. İyisi bir ors adam. İyisi bilen önceki videolarımda tanıştırayım. Yani öyle nime çıkmamken halan yok. Sevelim bağları. Berde 18. yıldan beri azap edilip 25. yıla 2018'den 2025. yıla çelli. Hazır hem şu da iyide gedilya. Adına da Serenada deyip taklan. Serenada'nın özümü bilyaniz. Başına şuları yalıp ağaç filan setka aylak böyle. Sebebi keyik yukarıdan geçip gıda geçileri geçip aradı. Bağlarının şemmesinden yalıp iyittir. Yani diyor da gelip iyittirmeyi eşitişim olarak. Yani bir şekilde yine balıklı baseka geldik. Her türlü balıkları var. Ama kadar güzel balıklar.
Kän mıňşyny balyk. Neme? Bir balyň adyny aýtdylar, o ulu balyk bäde 3 sanak ulu balyk ýöne kän ýüzüne çykamak diýe ola. Düýbünde diýek 2 sanak oglan gabat gelipdir. Şular öň 2018-nji ýyllarda sil gelende gececik balyk bolup sillen bile akyp gelerler. Ýöne bolupdyrlar. Bäri hiç hilli, äger inanmaýaly da wadyr, 50 goýan soň 50 ulalanyrlar. Mesela kän geň zatlar ba, bärsiniň edilen azap, ihlas yerinde düşüpdir diýersiň, nesip bolsa görseňiz. Men geň aldym, sizem geň aldyrmak istedim, tanıştyrmak istedim, gitip bilmeýärler wadyr, gelip bilmeýärler wadyr. Başga welaýatdan hem gelip görmek isteseňiz, men aşağıda nomer goýjak. Şo nomera account goýjak, accounta podpisasiya edip nomera jaňatyp gelip bilersiňiz. Diňe ýol pulumuz çykdyjy bolmasa, bäri gaýtmak kän çykdyjy alanyp nähwaýlaşlar gözüňiz bilen görüň. Bärde ýaltanmasaňyz kömeligem çykyp eti gözleseň emmeler bäde. Diňe gözlemek gerekdi. Şular ýaly kömelikler çirekdir. Kömeligem çykyp eti berdi. Yani iýlem ona bilemem. Gaty geňler, owadan yer. Gelip görmek isteseňiz, ýa-da aýtdym bir accountyma podpisasiya etýäňiz we ýanky nomera jaňat. Başga welaýatdan bolsa, öňüňizden çykýan Balkan welaýat, Balkan Awas şäheri. Öňüňizden çykýan gitarist Begiş accountyma, ýani YouTube accountyma abone bolup podpisasiya etýäňiz. Gelýäňiz, görýäňiz nähwaýlaşlar. Ve sizem tanışýarlar. Eň ulu baseka diýenimde haýyr tanışdyryň. Bäri näçe manat, näçe dollar, näçe ming dollar çykdyjy edilen ikän takminan bilinenok, özünden ama ýesini özünden imkan sorap bolanok, aýdanok. Ýöne ägir özüňiz kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz, şeň bilen näçe galypdyr düşünýän. Ine eň ulu baseka şu. Wagtynda bir Arafat diýeni bärde suwdurup ýokardan ona şu ýerden keýgem düşüp suw içip ýaty. Onuň suwy reska çekilýär bärde. Aşaklar uca dargap başlanan. Her ýyl hemme basekalara aýratyn timar berilýär. Aýratyn iýdek edilýär. Özüm şaýat sebebi